Geçerşi Oğuzeli, Geçerşi Sapara, Abdurrahman. Hoş geldiniz. Ki çarşı yiğitler. Buyur Merdan. Hı. Sapara, şun bir temamız var. Vavalı temamız var. Ağır tema. Bütün Türkmen halkının ikbalini diýip aýdaly. Türkmençe sözi var da ikbal diýip. Onun üstünde oynayan bir neme var, tema var. Abdurrahman Nuryan bizin elimize geçen bir neme var da dokument var. Şonu görkezsek halkymyza. Şoň üstünden men açmakçy. Hazır. Türkmeniň wawasy ýere ýok bolýan. Neştaýda Türkmenistandaky bir işgäriň ýyllyk girdejisi we çykdaşy. Neştaýda alan aýlygynyň nemesi görkezýärdi. Netto diýilýär. Onsoň soňundan salgyt hökmünde alınýan bolmaly. Tölegler dikkat berdi. Ýöne soňunda alýan aýlygy eline düşýäninde men bir gezek muňa syny etdim. Aşağı ýokary 30 götürmärek da aýlygy nemeden summadan düşýär eken da. Indi ştadyny adaty fizikso diýär. Fizikliso ýa-ni şahsyň ýa nemeden girdejisi we döwlet edarasy diýip adlandyrylan guramalara geçirmesi aýlygynyň aýlyk Ya gazançynyň tutulýan salgytlar diýmeler, şeýle bolýar, şeýle. o salgytlar indi ştaýda indi dilde aýdylýan bolmagy mümkin ýöne şu bir dokument diýip bir adam eline berýärler, işden çykan adamyň da ýyldalyk salgydy näme tutdular, näme üçin tutdular, aýlygynyň näçe göterimi tutuldy, hersiniň öz nimesi bolmaly da, prosentovkasy. Şol zatlar ýok. Ýöne azajyk informasiýa beripdirler. Indi bu döwlet guruluşunda nähili tekkelýärmi bu hukukyň içinde şeýle bolmaly aslında ýa-da bir ýörük edilýärmi? Ýurtdaşyndaky döwlet ýani ösüp barýan döwlet ýa-da gruply döwletleriň döwlet guruluşlarynda nähili edilýär işler. Ne bäde biz görýär Türkmenistanyň ýüzüni görüp dur. Bizlikso ýani şahsa garşy edilen hereket. Indi milletiň nemesem barda birinde öz gazançy, şahsy gazançy, aýlyk gazançy. Indi milletiň paýdaly bir düşünje de bar. Ýerasty ýerüsti paýlyklar esasam gözilip duranam ugly wadaratlar wa Türkmenistan. Şoň salgydy näme üçin görkezden oklar diýär. O şonuň al dokumentasiýasy näme üçin halka bilemedilen o elinde ýa şu an internet ulgamy bar ýa bularyň döwlet mediasy diýip nemesi bar. Telewizionyasy bar, radiosy bar, neşriýat bar, gazetler bar. Bilmedim kitap profesör diýilen adlandyrylan adamlar kitap ýazýan bolmagy mümkin. Şol neme ýok. Sifralar ýok ortada. Döwlet ýani halk näçe gazandyr? Ýani meselem 4 milyon halk bolsa Türkmenistanda şonuň her biriniň paýy bar. Ýarasty baýlyk ýani ugly wadaratlarda ine ýörük aýdamanda. Şonuň haýsy firmalar bilen nähil kontraktda, näçinji ýyldan bäri lisensiýa nähil ýagdaýda kontrakt haýsy şertler astynda berildi. Döwletiň ýani döwlet elde halkyň hazynasyna näçe nemesi girdi şoň, göterime geldi şoň. Öndürüji kompaniýa özüne näçe aldy ýani. Alatlary nemede ýok da, illeterde ýok. Apara buňa nähili düşünsen bolar. Sonra üstüne sonra gelip durda. O tilin hemme adamdy saparaga düşündirmeli boldy. Kıyın bol. Men hökümet däl, neme däl menne sorýan. O noňa gowruňda yaramasa da o üstüme hüjüm edip bilersiňiz. Ondan objekniýär. Ýeme o değişme bir ýana. Inni gep
talgıtta olsa bu da atlan biz düğüne köküne teredeli. Talgıt yani hükümet ya da devlet o hemen üstünde dur hükümetin yani pulu nemeti o terişteti yani hükümeti dolandırmak için terişte gelmeliler bir yerden onun devleti dolandırmak için bir yerden terişte gelmeli. O çeşmeler ne ameller? Diyle neme başrolü ilk olarak. O şu düşünceler Türkmenistan'da kendiler dak oturmadık. Köyünü Sovet nemeden gelen bir zatlar var. O düşüncelerin hem meceti Sovet yani sosyalistik o devlet eğitimindeki plan ve sistema değişli zatlar. O yönü derde bir katı bir gen düşünülen yağday var da. O şuna Türkmen ya düşünmeyecek ol ya da düşünüp o düşünmediği sal ya da düğünden buluryalık bilgi, tecrübe, düşünce yok. Olmalı. O bunun üçütünü bir yere getirende de o halk için bunun hiçbirinin yani bir iştahatçılığı demeti yok da. O hükümet devleti o giren yeri birinci in etaat neme talgıtlardan gelyendir. Talgıttan. O talgıtlar demeti kendir. Hili. O şahsiyete aylığından tutulayan talgıtlar bir vardır. Onun yuridiski litso diye yani firmaları, idareleri onun girdecinden alınan talgıtlar vardır. Ondan talgıttan başka da yani devlet kağıtları değil bir neme vardır, kımmat kağıtlar deyip onu bir geçiyor sebebi Türkmenistan'la bu da yom devlet kağıtları değilen düşünce mene eşitmedim size meşten nerseniz olur o arada bilgim yok o neme de yok sebebi talgıt var arada siz yönü işte nesil oryalık sizden tutonlu görüyorsunuz eştensiniz o sizden din almak için o şol oryalık demeni yürü diyorlar o yönü size hatap vermek için bunun düzgünü tertibi demesi yok o hatap alıp görün yeriniz var olsa da parmağınızı çomoldup bilersiniz şey deyip o ben bir yerde görüptüm o şolar bir de hatap verdi deyip görün yeriniz olsa aydıp bilersiniz ya yazıp bilersiniz yani ben inanan bilyen yani hiç yerde görün yeriniz yoktur o görmeniz mümkün hem değerler onun sebepler var o da gelir yoş verdim inni talgıt barada ben size devlet sırrını açıp vereyim o devletin sırrı olyandır o bilmesen o sır hiç vaktim açılyan nedir o açılmasını talamam dörüyen nedir sebebi bilgi yok olsa sorum yok da net человека net problem diye Stalin ne prensip çoloryalık oluyor da salgıt meselesinde Türkmenistan'la o kıynanırcı bir katı ul kıynanırcı yeri vardır bizim salgıt sistemamız köyünü Sovet dövründen gelen salgıt sistemini biraz o kakış kukuş edip adapte edip onu adaptasyon bir ullokan deme değil ütköşük bir täzelik yok o sondan beri devam edip geliyor o salgıt sistemati yani kolonyal kömürü salgıt sistemati diyten ha doğru or on adi şeyle yani koyulmalıdır sonralıkta biz bir imperiyan bir koloniyastık biz bir kömürü teritoriyati o salgıtlarımızdan çoğu uğradır
O siz bir yerde nevtegada belirleyen talgıt barada okan yeriniz var olsa onu aydıp berip bilersiniz. Hiç yerde okanım değilsiniz, görönüm değilsiniz, eştenim değilsiniz, bilyenim değilsiniz. Bu bilgiyi yani ılımda yukarı uzaylarında da okudulayan derler. Bu gengdir. Yukarı uzaylarına profilini, iktisadi fakültetler vardır. Onun juridiski fakültetler vardır. Şolorda da okudulayan yerini bilemek okudulsa da katı çekli bir zatlar olmalı. Yani nevtegada hem için şolor yalak salgıt talınya deyilip bir çekşilyen yerine görünelsiniz. Bu zatların hem bir sebebi vardır. Siz bir sömürüğü obyektidiniz, ön subyektidiniz diyen has doğrusu. Şol duruşuna da gallığınız demektir. Bu bir onun bir devleti iqtisadi taraftan yönetmek için iqtisadi matrisasını fundamentini düşünüklü olur ya temelini kurmağa ulu devlet derecesindeki bilim gerektir, bilgi gerektir. Bunu bir siyasetçi ya da yeni bir şoňa meňzeş bir zat ya da bir aktivist ya da yeni de başka kurma nemetme mümkinçilikleri yoktur. Oňa sebäbini aýdyp berin, bilmeýän zadyň etip bolýan derler. Buňa garşy çykýan bolsa, bilmeýän zadyňyzy edip bolýan ýeri bar bolsa görkezdiň maňa. Dünýede ýa-da Türkmenistanda da bilmeýän zadyny edip bolýan ýeri bar bolsa, görkezämeli. Näçe bunu men gaty arkaýyna aýdýan, sebäbi bu bilgi ýok. Diýleşler. Bunu biz boynumdan almamız gerek. Utanjam bolsa, aýybam bolsa, agram bolsa, o aslında bu utanç zatlarda hembesi, men aýdýan zatlaryň hembesi ýüz gozardyjy bir millet üçin gaty aýyp zatlarda. Şu arada bilimin yoktuğunu bilyen, nämeden bilyen, Sovet Soýuzyna ýokary uzayları var da. Menem çok birini utardym. Iqtisadi fakültetini utardym da. Öyle penagata neme, ýakyn nemesinde. Wular arasyndaky bu praktikadaky, durmuşdaky öňümçülükdäki arasynda yer bilen gök ýalap tapawut arasynda gorppada. Ýani alınýan ilim bilen praktikada ulanyp boljak denen arasynda gorpady. Sovet Soýuzynyň ýykylmasynyň büyük sebäplerinden biri şodur. Biz özümizde okuw oturup öňümçülükde 4-5 ýyl işlerden soň Benim internetim gitdimi? Yani bu medisinada has açık görünýändir. Yani medistutlarda bir ýyl mi 2 ýyl mi ordinatura diýip bir zat geçirilýändir, praktika. Yo. Şonu geçirmeýän keseliň ýanyna kendi etdiýän däldirler. Bizim demede görýänlerimiz şeýlerek, Türkmenistanda da şeýlerek bolmalydyr. O ılımda da Türkmenistan'da şonalakty, iqtisadi ılım, yani devlet kurup biljek, devlet düşünjesini nemedip biljek derecede bilgi ya bilim Türkmenistan'da bizim döwrümizde ýokdy. Şu anda düýünden ýok. Bizim döwrümizde sizin şu betbagyçylygyňyzy kuran adamlar, yani siyasi nomenklatura diýsen hat gower. Olong esasy klinturasy ýa nemeti yani soğun satyan ya da tekavadarda Badarkom nemetinde ki sistemada o Türkmenistan'ın işleyiş nemeti şu atşol. O tidin statistikaň ýok edilşem şondan men size yankı durdukar
deyip bizim bir toğun tatyanımız var da göğün tatyanımız. O son bir taktikası vardı. O görülüyor. Goğulun bir goğul yani. Benim yani Trump'tan öğrenen şu atları. Putin goğul şiyalık. Onduruk boy neyme diye. O işleyiş prinsipi bir sefer ağlayanın son indi yani doküment yok diye de. Yıllar ne revizorda atmar ya öyle doküment yok var dedik geliyorlardı. Onu durdu neyme beyle diyen dedim o doküment orada diye atarsınız o bu ne doküment yok orada doküment yok için ceza çekersiniz işten ayırırsınız yaman etse deme dersiniz diye de. O ne Türkmenistan'ın yönetilişim sotipte yani statistikan yok edilişin demesi şonun. Yani statistika yok olsa demek sağlık sisteması yok, işler yok demektir. Onun kalında adam ılmam yok demektir. O ılım, o statistikanı işlemen ılım, iktisadi ılım yöredüğüm bulunok, analiz emet bulunok, hiç edemet bulunoktur. Bu statistika bu kayıt, registrasya'dır. Bu sen inniki nesillere tarihi bir yazgı. Bu önemi yeke bir iktisadi analizler bilen bağlılar. Bu bağlı yeri tarihin bilen bağlılar. Tarihi yok olup giden milletler var ha. O şu milletlere dönüyen de sonu. O bir tema başka yere gitmeli. Bu yemetini kan gurrun etip boluyor da. Indi yani yukarı oku zayları bilen yani praktikan arasında korkpa divayttık şeyler. O dövür yıkıllı, yani Sovyet demesi yıkıllı. O yani korpi ortadan ayırmak için bize ılımda, bilimde reforma geçmeli de. O size sonra o reforma geçti mi? Yok. Ha? Ya ben bilmedim. Denin kulağım ya gördüm görmedi kulağım eşitmedim. O siz cevap verin. Siz içinde yaşap görün adımızda. O yani yukarı bilim sistemasına reforma geçti mi? Sizden soruyan değil mi? Sesini çıkarman oturuyorsun. Bilen olsan aydın. Yine sapara siz bilimden ne mediyanız sorayanızda yöne şu devleti yörediliş sistemasına bir seyredik görün. Yine özleri büdjet sisteması barada kanun çıkaran bolyalar. Yöne şu Türkmenistan'ın büdjet sistemasında hiç bir hazine bir mantığı yok, hazine fikri yok. Şol önküsü ýaly Sovet döwründäki ýaly bir büdjet berilen, şol büdjete neme diýerler? Galan pulam merkeze gidýärdi, Kreml'e gidýärdi. Häzirki wagtda da hiç bir hazine bir pikiri yok. Neme var bu taýda? Adalgalardan sanak geçen size. Türkmenistan'ın döwlet büdjeti var diye. Onun içine merkezileştirilen büdjet ve yerli büdjetlerin serişteleri gelýär diye. Yani ortada bir hazine yok. Diňe şo öňkü Sovet döwründäki ýaly bu taýy bir pромежут için diýilýär. Ara nemesi arada durýan bir hab ýaly, birleşen yer ýaly görýärler. Ýöne hazine nemesi yani bütün pullar hazinede durýardy. Çykdaýjylar üçin hem aýratyn belenen, büdjet belenen şoňa pul gidýärdi. Ýöne bu taýda hiç hile hazine yok. Onun yerine näme goýupdyrlar? Türkmenistanyň döwlet büdjeti diýip goýupdyrlar. Bundan sonra nähili reforma bolup biler bu taýda? Yok geçmedik orada yok geçmedi diye aydım ben soruyanım oldu. Siz bular yalak düşünceni o bereniz kovuy. Ben on demesi yok. Benim okudum bu diýildi. Yani şu taýdaky okuan nemäňiz var ha. Dämen anladyam. Yani bu detany nemet durmaly debe onu degen okda. Ne halk maslahaty geçendir. Ha? Nova. Onun halk maslahaty Türkmen halkyna maslahat berendir. Ne maslahat berenni siz düşünün. Ne bu da edir şonalak. Ne maslahat berenni, berýänni, o düşünüp bilen bolsaňyz jogap berin. Okan bolsaňyz. Ha? Yok. O halk maslahatdan Türkmen halky näýlek maslahat aldy? O
Onu da bir demedim. Yani Türkmen'in hem demesi şoral yalak bir teatralini neme öwürlen yani bilimin yoktuğunu yani görköden yazgın var. Iqtisadi bilimin yoktuğunu şo da bir suwutdan batı. Şunun içinde ne bari alak bir var eken bir yok eken o salgıt ya da hadina var eken bir de yok eken diye alak yağda geliyor da o yok o baram olsa şu hesabını siz bilmeli. Bizde bu da atları siz düşünmemezliğiniz için o ten düşünceler karıştırılandır. Yani devletin nämediğini, hükümetin nämediğini Türkmen halkı şöyle kitin tapağını bilyenlerdir. İkisine de devlet diyendirler. O devlet demek kim? Näme? O bir o hükümet näme? O iki o her at nämesinin başka bir zat var. Devlet demek sizsiniz, halktır. O devleti emele getiriyenim halktır. Hükümet demek yani şu halka hizmet eden bir yani menajer yani bir deme işker o hakkını tutuluyor burada. O da yani hadineden aylık günlük töleği. O sonra hükümet değil. O kâte yani hükümet işgalleri hukuk koruyucular sen devlete karşı mı deyip soruyor da yine çok yanlışlık çok aydan geliyendir. O soruyan sizden şonu soruyan hükümetin näme devletin nämediğini birinciden bilen yok. O hükümete yani devlete karşı geliyen mi deyip soranla özüne karşı geliyen mi deyip soradığı yalak oluyor. Sen halka. Sen halkın vekili. O da sen hizmetkarın senden soruyor. O sen devlete karşı mı deyip soruyor. Yani özüne karşı mı diye. O özüne karşı mı deyip soruyor. Bu da atla şey karıştıran son onun hadinan näme, o büdjetin näme, o da atlar var da düşünce ya fikir yöretecek önemli de yok. Bunu doğrulayan ya da bir elekten geçiren bir düzgün tertibim yok da. O siz bunu medyadan hem dinlep öğrenip bilbeğiniz. Bu okuyun izin kitabı nemesem yoktur. Yankı nemenem gözlep tapansınız. Başka da yazgı yoktur. O yazgım ne yani halk maslahatının maslahat berşiyalarrak yazgı. O men sebebi şular var arada ne için arkayın gurulayan benim yani Türkmenistan'la yukarı okuyacağını oturdum. Onu praktikada işledim, nemettim. Onun yönü ben yukarı okuyacağından bir allım diyen yarak deme yok. O valu prodüksiyon neydi pasav edilyenini bilyen, realizasyon neyemediğini bilyen, naturalini produkt neyemedi, o torno kile neyemedi, şöyle yalaklı atları yattan bilyen, terminologilerini bilyen, o başka yankı Türkmenistan'ın demesinden yankı yukarı okuyacağından alanda adım kendir yok. Köpüzü praktika bilen o işlek geldi. Kalına yani ben bibliotekada Karl Marx bibliotekasında elektrik kolu işledim de. National elektrik diyorlar, Jurni elektrik diyorlar. Giyici işleyendi. O 3 günden o bir jurur dedi ya. Onun ne hile kitap bizden adını yazıp versen kıyıda tap veriyor akşam. O ten stolunda dur. Onu okuyan şöyle. Üniversitede onun yani adını tutup bilen muallimim yoktu da çok kitapla. O bir onun men o onun yaşıl yam stajlı praktik o ministerstvoda zam minister olup oturuyor. O men 7 sanak o kandidat doktor kıtni koruyan demelere resenze verdim de. Yani o praktik bir resenze vermeli. Onun şöyle emelerini okak gördüm. O işte boş.
Soň onuň özüm aspirantura girdim. Taşkentde aspirantura. Onu tema verdiler. Men isleyen temam değil yönü. Şu tip rekomendovat ettiler de. Onun alıp biraz işlek gördük üstünde. Onun muallimler bilen 4-5 defa duş gördük. Olin zat yok. O alım bilen praktikan arasında yer bilen gök yalak neme arasında korkpa da. O şen şu korp gitmese yani bilimin praktika bilye o lokal teatiri kömöwi bolmasy mümkünden. Şoň üçin ne Türkmenistanda siz käbir nemeleri eşdämnälsiňiz, eşdenim dälsiňiz. Şo zatlary eşitmän, düşünmän o döwletiň temeline matyp bolýanlar, ykdysadyýatyň düzedigen bolýanlar. O düşünjesini ýöredigen bolýanlar. O ruhları görürsünüz. O uğrum elmiden mi bolur? Tabii. O bu zatlary düşünmek üçin düşünmemezlik üçin edilýär da. Oğurluğum görüyse kriptokratiyan temeller bilgilik demelik. O bu zatlar neme? İnançlı. Şoň üçin Türkmenistanda bir akıllı nemeli talgyt sistematy ýokdur, bolmasy mümkin däldir, tabii bilgi ýokdur. O bilgi bolman siz talgyt sistemaňyzy o akıllı, başly edip bilmeýäňiz. O bilinen oğam bunu görünüp dur ortada. Hemme zat ortadadır. Durmuşuk da şoň ýaňky aýny ýalak görkezüjisi. Şu wagt ýaşap görende adygy bar. Hemme jeti demedir. Ýani bize talgyt sistemasynyň hata meter bize akıllı bir nemeti ýani halkdan ýygnalýan talgytdan başga bizim nevtimiz gadymyza tanıyan talgytlar iň önemlidir. O bizim ykdysadyýatynyň 99% nevt bilen gada bardy. O şo taýda akylly, dogry talgyt sistemasy bolmasa o galan talgyt sistemagy atym ünüreňizde de ýerinden ýetjek manaty ýok. Ýok. O ýanky deňizde damjadan amaz bolýar da. Onu bari ýalap görkezmek üçin o talgyt sistemasy barada gurrun edip bererler. O ende ýetölýär. O deme padagodnal ýa näme diýär diýen o kitaplarym çykaryp bilerler. Bu önemliler. O siz bunu düşünmäňiz üçin bir iki döwlet bardyr. Bize meňdeşirek. Norwegiýa bilen Arap emirlikleri vardır. Şol ikisinin o Nevtegada talgyt sistemasy bilen Türkmenistany bilen deňeşdiräň. Hemme zat apaçyk görünýändir. Oňa başga bir suwutnama da gerek geldi. Şu talgytlar Türkmenistanyna ýokdur. Neme diýendirler? Hani ýokarda birinji nemede royalty diýip geçýärler. Birat sen oku men gözüm görünokda. Näzir okaýyn size. Ine salgytlarda ilk bilen alınýan neme royalty diýär. Yani döwlete tölenýän ilk nemesinde onda 20%. O Suudi Arabistanda şertnama baglanýarlar. Şo şertnama esasında karar berýärler. 15 ýa-da 20%. Norwegiýa bunu alan ýok royaltyny. Sebäbi döwlet eýem özü ortak bolýar. Özüniň paýyny şo taýdan alýar. Ondan soň kurumlar vergisi diye. Türkmençede yine de neme edaralar salgıdı diye %85 diye. Suudi Arabistan'da. Suudi Arabistan'da %85'e çenli kontrakta göre şonu salıp bilýärler. Norwegiýada %22. Ondan soň ýöriti tebii resurslar diye. Yani Suudi Arabistan'da ýa kurumlar vergisi 85 bolan üçin ýörite girizmäge gerek duýmaýarlar. Ýöne Norwegiýa %56 goşmaça salgyt salýar. Yani neme dip umumy jemläp görende eýem Suudi Arabistanda %90'y geçýärde nemesi döwletiň alýan paýy. Norwegiýada %78 bolup galýar.
Indi şu demani şu bildiğini Türkmenistan'ın bildiğini tap biliyor musun? Ha? Yok. Yok. Döwlet sırrı. O devlet sarı. Onun şular şu bellileri o hayfi kuruluş veriyor. O halkara kuruluşlar veriyendir. Ine energetika buğdağında esasan şunun ýaly statistika we açaçanlyk hasabatlaryny yzy giderli. Her ýyl neme diýen paýlaşýan esas halkara guramalar esasy nemesi 3 sansyny şu taýda belledim. Beýleklerem bar ýöne. Esaslaryny aýdyp geçen şu taýda International Energy Agency, ýani halkara energetika agentligi. Bunun esasy maksady dünýä boýunça energetika statistikalarını toplamak we paýlaşmak diýär. Her ýyl World Energy Outlook diýilip bir ýyllyk energetika sektorunyň statistikasyny toplamy paýlaşýar. İkincisi Extractive Industries Transparency Initiative. Yani energetika pudağında açaçanlyk başlangıcı diye inisiativ. Yani başlangıç. Şu taýda newit, gaz we magdançylyk pudaklarında döwlet girdecilerin açaçan dolandyrylmagyny üpçün etmek özüň maksatlarynyň arasında. Şu taýda soň çıkarılan yerinden başlap döwlet büdjetine girýän çelli şol ýyzygder akymyň dolu we açyk görkezilmegi niýetlep şuňaly bir neme inisiatiwa başladypdyrlar. Muňa da 50-den gowrak ýurt neme diýär. Käbir çeşmelerde 57 diýip geçe ýöne men takyk sanyny bilem ýok ýöne 50-den köp şu taýda. Meýletin özleri hasabat berýär. Ondan soň ýene bir institut bar. Institute for Energy Economics and Financial Analysis. Enerji iktisadiyeti we maliýe seljelmeleri institutu. Dünýäniň energetika iktisadiyetini arassa durnukly we girdejili ura geçirmäge goldaw bermek bilen seljermeler neme diýär? Zat etýär, çıkarýar, çap edýär. Energiýa bazarlaryny, maýa goýumlary we siýasatlar boýunça seljerme we hasabat taýýarlamak wezipeleri arasında diýip özüni neme diýär, bildirdi. Bütün şu guramalara bütün döwletler açaçan meýletin hasabat berýär. Şunça edildi, şunça zat edildi diýip meýletin hasabat berýär. Türkmenistan? Ol Türkmenistanyň döwlet sırrı. Demek onda 50 döwlet aptal bolmaly. Ya da döwletin tatyp beren, o döwlet sırryny paş edip beren, bir topar halk vatan dönüp görüp şoňa megdeş bir zat bolmaly. Ya bütün bu döwletler samsyk Türkmenistan. Ya bütün bu 57'den gowrak döwlet samsyk ya da bizi samsyk ýerine goýýarlar. O näme üçin gidilen ýa? Ne toğra. Sen yemeğinde bir götüňde çöpüň bolmasa näme üçin gidilecek? Halkyň halkda näme üçin gidilecek? Ha? Şoň üçin bu zatlar tide kän zatlaryň üstüne çýandyr. Ýöne bunu biraz analiz etmeňiz gerek. Näme üçin diýip sorgulamaňyz gerek de. O näme üçin gaty açyk rahat aýdyp bolýar. 100% korrumpirovany. Newit gaz sektori 100% korrumpirovany. Ýöne döder 100%. Bu ýanky talgyt sistemamyzda şo talgytlar ýok. Ýanky agdan talgytlar bar. O Türkmenistanyň talgyt sistemasynda şo ýok. Şo ýok bolan üçin ýanky Türkmenistanyň hazinasyna newitden gazdan pulun girmesi mümkün däl. Şuňaňyzmy? O siz näçe bagyryň, çagyryň, gyýgyryň talgyt sistemasy diňe talgyt sistemasynyň üstünden diýip düşündireýin, gelip bilýändir. Türkmenistanyň hazinasyna pul, o başga instrument ýokdur. O döwletleriň hazinasyna girýän nemeleri men sanap berdim. Birinjiden talgyt, ikinciden ýanky döwlet kağıtlarından, kımmat kağıtlarından gelýän pul. O döwlet başka yerden terişte ya deme döwlete gelip bilen ok. Mümkün däl. Şuňaňyzmy? Siziň talgyt sistemaňyzdan ýok boldy, siziň hazinaňyzda
Yani pul gelin ok. O käbir nemelerini biz önkü gepleşiklerimizde sizden toğruk çıkar, toplumda toğruk çıkar bir eklemeti bilen, umudu bilen biz käbir faktlara aýtdyk da. Tere barada bir fakt aýdanlar. 1996-njy ýylda Teheran Arasda giýdejisi $650 milyon diýdik. Bizim Türkmeniň gazyny satýan. 1996-njy ýyl. O statistikasyna seyredip görün, gazetlerde, jurnallarda da kendir, internette de kendir bu informatda. Inni 1996-njy ýylyň o yani Türkmenistan'a gazyň eýetkim, Türkmen gazy şeýlen. Türkmen gazyň o giýdejisine seyredip görün, $650 milyon barmy ýa ýok. Bu näme aňlady ýa? Bu talgadyň ýoklugyny aňladýanlar. Oňjuklar. Yani Türkmenistan'da yani bunu size düşündüreceğim o bir gownda de men düşündürjek bolýanlar. Şu arada yani Türkmenistan'ın iqtisadi makro derecede şu temelini kurmak baradaky bilgi Türkmen establishment diye de o nimetine yok. O bunu siz iste boynunuza alın, iste alman o yoktuğunu ne şu da atlan suud edip dur. Bunu grup bilecek adamım yok. O bilgi olmasa grup bulunokta. O bilgen yok. Sizde yok. O yok oku zaten bu bilgiyi beren o. Ananın bana. O bu bilgi yok Sovet dövründe de yoktu. Türkmenistan bir hemen Sovet Sovyeti'nin bir periferiyeti. O ben okudum diyenler, ben Ervet'de okusam der. O Ervet ekonomistim der. Ben onu özüm geliştirdim. O yani makroekonomikadan o sapak geçilen yeri yoktur. Hiçbir Sovet enstitüsünün içinde de ben görmedim, eşitmedim. O makro demek o sizin geleceğiniz bilen bağlı zatlara. O onu şu yanlış olanı şuun görüp bilen yok. İnnekiyle görüp bilen yok. 10 yıldan näme bolýagyny görýäňizde. Onu düzedip bolmady ýalak ýagdaýa gelýär. Şu at Türkmenistan gelişi ýalak. Şu at Türkmenistan'da o ne bilgi var? Şular etçek diýende de bilmeýärler. Şu at sağlyk sistemesi var da gurlap bir adam ma bolsa çykdyn orta. Düşünürüp biljek adam ma bolsa düşünürsin. Ne bizim şu at ýagdaýym şunun alak ne şunu men goýan ýa zaşýa edýän. O şeyle diýip biljek adamym ýokdur. Bu zatlary men bilýän. O döwlet ýa-ni ol çapak çalıp o porluk aýdyp ýa-da bir şolar ýalak gepler aýdyp nemedip ýöredilýän yer däl. Döwlet o konkret ilim. Bu bir edebiyat däl, sunwat däl, o seýdiň gowwalanyny gowaýdym çykarar ýalak. O bunu bilmän edip bolanok. Bilmeýän zadyň edibem bolanok, gurläbem bolanok. Şoň üçin gurläbem bilýänlerler. 30 ýyllar men aýdan zatdan birini eşden ýeriňiz barmy? İçinde daşynda. Hiç. O bilmesem gurrunam edip bolanok. O etmära ýa durmuşa geçirme beýledi dursun. Bilmeýän zadyňyzy durmuşa geçirip bildiňizmi? 40-50 ýaşansyňyz. O bilmeýän zady edip bolýanlardyr. Dünýede ýeke bir millet bar. Bilmeýän zadyny bolýan kan o atmanymyz arasy. O näme diýenim bilen o zatlar düzelýändir diýýärdi. Ýok. Ne utanç yeri o sizin Araplara goýunuňy etýänlerdir. Hapyta diýänsiňiz şeýlen. O diýemit bören Araplar diýänsiňiz, he? O şolaň aýagy ýitse de bolmady. O towatsyz diýänsiňiz, ýene bir zat diýänsiňiz, çölle diýe wagt bören çopon plan diýänsiňiz, he? O ýa-ni salgy sistematyna serek
O şiir oylon neme değil. 47 yıl bundan on oylon. Hakiki. Bulon salgıtı nemenkiden deme. O Norvegiyankiden. Onun sebebi var da. Norvegiya katı ağır şartlarda neme çıkarıyor da. Bu Buğdulu Okyanına. Hava şartlar O katı. Razvedkatam gımmat, o обслуживаниятам gımmat, yani o tolkunlarda bravo işe dikip o taydan burid etmek, onu yere vermek at gımmat da adam. O çağır içinden turba atan yalagam değil. Onu da öyle diye Statoil şirketi vardır. Statoil yani. Sol Çoğuramın son nemeti o 78%. O Araplarınki 85. Türkmenkim 85 olmalı. Hatta 90 olmalı Türkmenin. Belki de şu hava Ondan şart galan 10% var galan. O yankı nev çıkaracak, çotayık yatırım edecek, razvet geçecek nemelere son içinden kârını alayandır. Yani hem yerine şunu alaktır. May oýumam şu taýdan gelýär. Maya oyunlarda şu taydan yap ya demesem şu taydan yapılmalı. Yani bu 85% gönü hiç nemesiz hazine ayırmalılar. Gönü. Odam ertir bir unam değil. Yani başka yurtlan firması çıkaryan olsa depozit koyandırlar. O yani devletin yakadın akan ununun ertesi tölet bilmese şu depozitten alıyandırlar. Buraya düzgünü vardır. Tağat mı tağattır. Devletin kadın nemesi bir sürü tavar. Günlük bakatını çıkartıp olyandı hatta. O çok pul gelmeyenem deme grant musluk açılayanlardır. Çoğun yapılayandır. Pul gelmedi hadina. O hadina da devletin, hükümetin küdeldir. O halkıdır. Bunlar yani devleti ele geçirdi divay diye de büyük sebebi sol. Sudatlara hasap vermeyecek oluyor diyorlar da. Bu Nadar Toyuç'u işten ayıranların büyük sebebi. O beni işten ayıranların büyük sebebi. O biz Nadar Ağabey'in bu zatları burlaşıp öğrendi. O bizim bilen zatımız. O biz etmesek bizden başka edip bileceğim yoktur. O düşündürüp bilenem yoktu. Statistika yok, cenayetem yok diýer onda. O. Onun ne finansal patok değil. Şu zatlara şunu ele alacak ol ayrılır. Ayrılan demezdim. Düğüp sebebi şey. O olmasa siz bu Badar iqtisadiyetinde erkin Badar iqtisadiyetinde yaşamalı adamlardınız. O çoğurgunlar 92. yıllarda siz eşdiyerdiniz. Şu at eşdiýäňiz mi erkin Badar iqtisadiyeti? Yok. Şagel diýip kitabynda ýazypdyr, erkin Badar iqtisadiyetinde Türkmenistan. Kim? Şagel diýip var kitap ýazypdyr, neme bol kitap ýazypdyrlar. O Badar iqtisadiyeti bar mı erkin Badar iqtisadiyeti Türkmenistan? O şu kitabynda barmysyň soň neme erkin iqtisady. Paralel utopiyada mı? O Badar iqtisadiyetinde 2 kurs bolup bilýänlerdir. Bana da 2 kurs var bolsa o da ýok bolludur. Başka da nemeleri görgüzçüleri kendir bolýar. Tüdün günnet o duşyan nemedýän, istalşyan nemedýän şol. O 2 kurslu nemede Badar iqtisadiyeti bolýanlardır. Oynayan sahnalary hiç bir kritika neme diýendir, çydamayandır. Yok. Hiç daha da gavat gelen nokta. Angrysynda bilgi yok. Gavat gelmeýändiň büyük sebebi şol. Yankı bu sizin görýän maskara atlaňyz vardır. Derde. O ak maşine minmeller, o ya kara maşine minmeller, ak maşine minmeli. Bunu yörüte diýendirler. Halkyň ünsüni şu taýlak çekmek üçin, oň tamsyklygyny olaram bilýärler. O sakal göwermeli, käte sakal göwermeler, o gyzyl liş goýmaly, O halkyň ünsü şu taýak gidýär.
Hı. O şol ýalňyşlygyny bilýär, onuň bunu näme üçin etdiler zat diýip onuň sen wagtyny ýitirmeli. O näme üçin gaza nerti salgy salaň dok diýip bilen ok da, onuň sen akylyň beten ok, wagtyň beten ok da. Son koynan sahnalar hem şoň ýala. O Halk maslahatyny. o hemme zatlar şondalar. O öde bir günnäl, iki günnäl o 30 ýyl. Ýa-ni işe gelenlerinde ýa-ni kartejli, nemeli gelýändirler ha. Ýollar baglaşdyryp neme bu sen işe gelýän, piyada gelende ne bolýarsaň? Bu 100 adam, 1000 adam o işten güýçten bir badadyp o sen kim o düýünkü gezip gören bir neme o piyada gelende sen kime gereksin? Bütün halky altyn asyra ýetiren bolsaň nämeden gorkýan diýseňiz ha? Yok bol Sovet döwründe bular ýalaklat ýokdy. Gapurov o işe piyada gelýärdi. Biz o studentka görýärdik. Käti duşýardym, salamlaşýardym. Hiç bir demesi ýok. Sen üstüne ýokýardyk. O öýünden piyada gelýär. O hiç adam bolanok. O Abraham penselenok. O köşküm ýokdy olar ýalak. O köşk talanyň bilen aklym köpelýän. O köşk talmady bulan işiden. Düýünden. Ne büdjetiň ýoklugynyň, ne suwutnamaty büdjetden köşk kalyp her talsyn köşk. Yok. O önümçülüğe değişirler. Binalar salmak Sovet döwründe. Yani şu büdjet bar döwründe gadagan. Önümçülüğe değişli değil. O önümçülüğe değişli nemene. O 7 deryan demetini geçip ruta dalýadың da. Guruçuk etjek bolsaň. Bular atatyň alýalak. O şu büdjetiň ýoklugynyň bir sebäbi şu taýlarda ýatýar. Şu yemäni hazinany gurman döwletiniň döwlet bollugy bolan ok. Ýyleşler, şoňa düşünün. O hazinasy döwlet bolýan nädir? Bu hazinanam o doldurýan salgytdyr. Salgydyňyzam sizin iň kän bölegi diňe neft bilen gazdan gelýändir. Entek galan böleginiňizden siz o 11%-inden berip bilen yok. O siz iň önemli zadyň gurrugyny 30 ýyl eşitmedik bolsaňyz, bu aňyrsyna bir zat bar diýmelisiz. Çok gurrugyny edilen ok diýmek, o 4-5 sana bilim berýän o institutlar ýok diýmek. Hakykatdan hem ýok. O maňa garşy çykyp bilýäniňiz bar bolsa, ýuristlerden, iqtisadiýetçilerden, sizde Türkmenistan döwletini dolandyrar ýalak, şoň makro nemelerini kurar ýalak bilgi ýok, bolmasy mümkin hem däl, şoň öwrenen ýeriňizem ýok. Ben rektorlaryna, prorektorlaryna, dekanlaryna sorýar. Molimler abeýlede dursun. O şo bilgiňiz bar bolsa halka düşündirip berin. Şu atky salgyt sistemasy barada düşündirip berin. O dädip ýaşaýaňyz. O bu salgyt nirek gidýär. Normal ýerlerde, Şweýçede, o men pensioner ha? No. O men ýylla deklarasiýa berýär. O 18 ýaşyňdan kämillik ýaşyna ýetendim, da ölýänçä o ýylla näme girdi zallyň, näme çykdyjyň wa? O ýerde näme gazanyň o salgyt näme berdiň? Bir patap berýär. O şunu bolan adam öldürünün berbet. Cezası var. Strafı var. Salgıdı var. O onu yanlış neme verden ondan ömerbet. Bu devlet de için onu eden o.
Hökümet diýende. Menem de garşdyrýan. Menem türkmen bolan şolong içinde yetişdim ben. Hökümet bilen döwlet garşdyrýan. Gazanyň ýanyna barsaň garasy ýukuşar diýer. Oo. Sizin biziň ýanymyza gelip şoň ýaly bolandyryňyz. Onuň buňa garamazdan her bir türkmen kämillik ýaşyna ýeten adam o döwlete targyp tölýändir. Näde tölýänini bilýän näler. Bunu bildirýän nälerler. Buňa da soraw berip bilersiň. Näme şimdi? Siz soraw bermelidiňiz. Her magazyna gireňizde endeyeti bardyr. Kadawa diýär türkçe. Endeyet diýendirler. 15% Türkmenistanda. Ýöne elektrik töläňiz dedi. Suwuňyza pul töläňiz dedi. Tapawdy ýokdur. Näme bir magazyny gireňizde ýan tölýänsiz. O siz salgyt tölýäňiz, sizin salgydyňyzyň hasabyna milisiýaleňizi, polisiýaleňizi, KGB-şnikleňizi, pajarnikleňizi, doktorlaryňyzy, eýlekip molimlerini taklýansyň. O sizin salgydyňyz. Başka biriniňki däl. Toramaly hakyňyz bardyr. Siz döwletsiniz. Olar hökümetdir. O döwlete garşy diýänmi diýip soraw berýän döwletine garşy diýendir. Täbi işini bilen ok. Wezipetini bilen ok. O döwlete garşy diýen adam şol adamdyr. O döwletiň nämedigini bilmeýän adam. Towasız adam o taýda sen puluňy näme üçin harjýar? Diýip soraw bermelisin. O her bir Türkmen Türkmenistanyň bir paýdardyr. O hemme zatda hakyňyz bardyr. Nevitde de, toprakda da, gazyňyzda da, başga adyňyzda da. Edil, ýani Berdimuhammedow şu toprakda näme haky bar bolsa, siz hem şunlara paýyňyz bardyr. Belki sizinki onkudan kändir. On borcu bardyr. Sizin oňuňyzda şok hemen hazynan pulundan ýa çok köpüni ýere karjadyň. Bulan edýän dadyn tabiat döwrüne edip bolan okdy. Mümkin näli. O mümkin näligini düşündirip bereyim. Ne salgyt ýerek bar ýa-da. Men fina bar ýa, şeýle minister finans diýilýär. Ýok. O maliýe terjime edende maliýe ministrliginde. Onu yerlerde rayfinadel, obulfinadel diýip nemeler bolýardy. Buruluşlar, şu men finim bölekleri de şol. Yerdäki nemeleri, zünolary. O salgytlar şeýlik gedýär, neme diýär. Onuň gosplan diýip bir edarasy bardyr. O planlaşdyrýar. O şüýül plan ýerde plan datarlanmaly. O plan ýeri plan çykdy edilmeli, däm edilmeli. Onuň büdjet ýani neme min fin bilen iki deňeşdiýär. O terişde barmy ýok. Onu ýani Sowmynyň başlygy ýa-da birinji sekretar onu taýyk bermeli, bunu taýyk bermeli diýip bilen ok. O aýlynyň başga hiç zada hökümi ýeten ok. Birinji sekretaryň Sowmynyň başlygynyň. Olar pul gazanaýanda da näde gazanýar? Pul alınýan ýerleri öz adamlaryny goýýar, şo taýdan para peşke tarply ýaşap bilýärler. Başga ýani on talaýyn bunu näme deýin diýip mäge hiç biriniň mümkinçiligi ýokdur. Atarlar ýerde. Bugün beýle däl, bular şo zatlar hemmesini ele geçirdiler. Hoply ýeri şol. O köşk talp ýörenleri şondan. Biz waka köşk talp bilen okdy. O etçeklerde kän. O çekiniyor. O nazar toyluğundan çekiniyor. O bir yalaktan çekiniyor. O bir pul verecek verdiğinde o öğret pulumuz diye. Yine de şu büdjet nemesinde meselesinde yine bir soragym bar. Yine şu hazine bar diýdik diýelim. Hazine şu hökümete sowmak üçin islese şu häzir özleri ýazypdyrlar da ştaýda guruluşy, önümçilik we önümçiligi değişlik bolmadyk guruluşy başka işleri maliýeleşdirmäge yönelen nemeler, harcamalary kim ikrar etmeli, kabul etmeli şonu? Ne bir taýarlap berýär şonu, ana biz taýarladyk şunu indi harjarys diýip ulanyp bilýärlermi ýa arada şunu ruhsat berýän bir neme bolmalymy?
makam. Hazine olmalı. O hazine yok. Şu makam yok. Düşünüp biliyor musun? Ine Hazinan eyeti yani şulon bütçetliydi de bütçet o hazinan eyeti halk. O hazina yani devlet yolbaşısında yolbaşı hükümünde deme patronu. Olmasa onu patronu değil. O hazina o şu polis tayyip ver bu pulu bu tayyip ver deyip bilmeyen. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle zat yoktur. O men o tayda akıllı şehir salacak, men o tayda kör salacak deyip bilmeyen. O hiç yerde oraya ayaklar deyip bilmeyen. Atarlar. Menin aýtjak bolýan bir nemem bardy da şu taýda. Bular diýe büdjet taýýarlandy. Ondan soň meclisten geçdi şu diýe. Hani meclis şunu tassyklady diýe. Yani diýjek bolýanym adamlar meclise kime saýlanmasaňyz ine özüňiz nemedik görüň. Şolar siziň bet bagçylygyňyzda şolaryň hem eli bardyr. Şolaryň atlaryny hem ýazyp goýuň. Baolun yani o görüllörüm hiç tadı bilen o. Oğlum özlerinin meclisinde bilen o. Kepim ne yeri. Cenayeti bilmän edende de şu taylarda. Cenayeti bilmän edende de şu cenayet bolýar-da. Cenayet, elbette cenayet. Yani Türkmenistan'daki demelen hem mecezi bir var eken, bir yok eken, o adı ödüyor oken. Hem menemeler fırnalı. O 1, 2, 3 derler. Ne bir Salgıt barada gurrun edi otursa şu şeyler. O salgıt barada gurrun edi otur kak. 4-5 sanak neme orta çıkyandır. O anırtı keyandır. On neyse de yettiyandır. Onun diyor stayda iktisadi alımın yoktuğu orta çıkyan bir. O yuridik alımın yoktuğu ki orta çıkyandır. O yönü orta çıkanım hiç. Olur müngläp studentleri 5 yıl güýmäp böler. Onu okudýat diýip, okuzalacak diýip ellerinden paralaryny 50 müngläp, 100 müngläp, 20 müngläp paralaryny alýarlar. Olaň sanyna köpeltip görsek o taýdan ummasy da çykýanlar. Ýylna 15 000 diýer. Ýylna 15 000. O adam. O adam däl. O 5 ýylda 75 000 bolýar. Şu 30 ýylda yarım milyonda. Ha? Şuna nemäniň tarabyna geçsek, temanyň her bir ýurtdaşyň ine talgydyň ýygyny alsa, yani gizlenşi da şu talgyt işiniň gizlenşi nebit galdy. Her bir şahsa, yani her bir ýurtdaşa berýän ziýany. Şoň üstünde durup geçsek, ne ýa bir adamyň nemesini görkezdik dormy? Bir şahsyň aýlygyndan alınýan, meselem orta nemesi 30 götürüp hawa nemesi talgydy. Dogry dämi? Şol 30% talgydyny näçe summadan alýandygy belli bolupdy, dogry dämi? Jemi summa belli bolupdy taýda. Indi nebit gada da şol bolmaz, dogry dämi? Meselem sen 80 ýaş götürüm gün hazina gidýän bolsa, galan 14-den sen hem nalog almaly hem bolam tutkazylaryny kompaniýa ödýän bolsa, şo taýdan biziň 80 ýaşdan nämäni bilip bilýärsiz? Türkmenistandan her goýdan näçe neme çykýar? Ton varil neme çykýar? Näçe kilometr gündelik gaz çykýar? Şonuň opşy nemesini bilýär, dogrymy? Sanyny. Onuň üstünde de ne değerini bilýär, ýa-ni näçe milyon dollarlyk şol ýa-da milyard dollarlyk bahasy bar. Dogry dämi? Hasap çykýar şo taýda. O günne ekrana çıkarıp bolýar onu. Hawa. Indi şol desene ýa-ni pul geldi, dogry dämi 80 ýaş götürüm. Misal üçin şo pul geldi hazina. Oňa hazina ýatyryldy. Hazinadan şonuň näçe götürmi büdjeti gitdi, näçe götürmi başga uzak wagtly ýatyrymlara gitdi. Şol hasap edip bolýar, dogry dämi? Indi nebit garda şo taýdan alınýan nebit gazyň operasiýasyndan, ýani önümçiliginden
alınýan salgydynyň näçedigini biz bilmesek, halk bilmese doğru dälmi? Şonuň jemi summasyny biz bilip bilemiz doğru dälmi? Owo. Owo. Hala Türkmen portaly ýa-da Ors portal diýeli öz adyny takaly. Nemme diýär? Hatay SNPC diýär 9 milliardlyk ýatyrym yapdy diýär. Doğrumy? Öýreden pul Türkmen üçin, men üçin, men $300 taýda gazanýan bolsam, Türkiýede gulçuluk edip $300 gazanýan. Men üçin o dünýäniň pulu boldy. Ordan 9 milliard. Haçan adam, haçan tanak gören adam. Indi ben şonu pikirlep bilem o Türkmenistanyň ýani halkynyň şondan geljek girdejisi näçe? Şol 9 milliard ýatyrdy. Men şonu näçe girde jallan ýyldalyk. Şol operasiýadan ýani kılma. Şertnamadan. Näçe götür alyp gitdi. Şo taýlary bir halka berýän nemmesi. Men taňa bu düşündirip bereýin. Türkmen variantyny düşünüp bereýin. Näme bolýanyny düşünüp bereýin de. O Xitay 9 milliard yatıran bolsa, o milyardyň ýerine düşden Türkmenistan 9 milliard Xitaýa berildir. O kredit beren hala edip afford edenler, görürsüňiz bunu. Görkezmeýän bolsalar götürne şonu hala çöp bolmaly. Bolmasa da görkezerdiler. Türkmen çağırdı var. Yankı salgı sistemasy dogry oturdularna. Ol Xitay däl başga bir ýerden 9 däl 20 milliarddan ýatyryp biler. Ben 20 milliard ýatyranda da 86% alýan gadyň o puluny ýatyrmalysyň, galan 15% bar. Şoň uzundan sen 9 milliardyny ýoş-ýoş alarsyň. Düşünüp bilýäňizmi? O ne Türkmen variantynda o 9 milliarda sen bir berilip bolsaň, olar gadyňa mal gidip durda. Oňa da hiç satdylan oklar. Şonu alak bolup çykar. Yapara stady bir ýatdy. Men Xitay firmada işledim bir küçül döwletindäkide. Indi öz Xitay nemelerimiz var, bir gadirler diýip aýtýardyk. Endi şolara şöý diýärdi. Siz awady diýip biz gurup berýär. Sizin aýlyklaryňyz biz berýär diýär. Ondan da üstüne de sizin aktıklarınız bize bergidar bolar diye Xitaýa. Menim adyan o toprak meninki diýen meniň ýurdumda ha. Gaz meninki, meniň ýurdumynky. Polýasiýa zawady gurup bilersiň diýen. Ýöne men näçe saňa zat satýanda men saňa bergidar bolan diýende. Indi berik gelýän ýurtdaşyna çykdym, azyk bilgi öwrendim makam diýende. Bir otursam özüni hökümet ýa-da häkimet diýip atlandyrylan bir giden nemeler albet eken, tupoy adamlar eken da. Hiç taýdan baş çykmaýan. Ýeme bu tupoylugum bir gapdala tupoy beýle gapdala ýani durdy kara men tamsyk diýem o akylly bolun diýen. O hem şuna akıllı olun diýen. O ele düşmemezliğin o yolun tapan olun. O taýdan oğurluk edýär. Oğurluğun tutturan o. O bu tarapına seyreden de bu bir ýani durduk armiyeti diýe alak miyeti o döwleti bir sowanda atanlaryň nemesi alak göredip bolan o. Düşünmeli adam şo taý. O sen diýişiň alak edil, sen diýişiň alak işleýär, şuna sen şeýle işledi. Şoň üçin ýanky IMF-iň demelerinde Türkmenistanyň bergilerini neme diýär? Şu adam togradan çykar. Şu Xitaýyň ýatyrýan nemesi puly Türkmenistanyň bergisi alak bolup gidýär. Olaň alan gady o hasap görediýän ýalak bolýan kim görüpdir? Ýa-da görediýänlerini bilýäniz barmy? O bilýäniz ýok bolsa. O vesselam. O soňundan bergili çykýaňyz. Onuň siziň artyklaryňyz, sowluklaryňyz ödemeli. Ben Muhammedler gider, öler gider, işten aýrylar. O näme bolanyny da önemi ýokdur bolýan. Ýanky sistema nemedir? Şoň üçin men bu milletten haýyşym oýanyň. Men size aýdýan zadym şeýle bir önemliler. O bizim döwletimiň döwlet bolmasy üçin. 1-nji ýanwardan gadyňyza nebtiňize
özel yankı bu adına näme goýýaňyz, ýörüýte bergi diýäňizmi ýa-da kurumsal bergi diýäňizmi ýa-da edara bergi diýäňizmi 86% bergi talgyp salınmalylar, onuň kanun kabul edilmeliler. O şo kanuny ryza bolan firmalar işin dowam eder. O dünýäň hem ýerlerinde şondan ogu neme ýokdur, hem ýerde de şolar ýaly işlenýändir. Bir tömürge nemesi bolmasa. O dünýäň düzgünü şodur. Ona ne biz size tuğ dedik görkezdik. Arabistanyň, Norwegiýanyň nemesinde nuskotuna görkezdik. Türkmenistanyň şertleri Norwegiýanyňkydan hem gowy, terişdeler hem şonça bar. O bunu siz düşünün. Men şu zatlaryny emetip bilýän adam bolamsoň, şular barada gurrun edemde şulary ýakatym gelýär. Togunlar. Men bir garynjany iderek göni emetip basyp öldüresim gelmeýän adam şulary hakykatdan maňa näýlek wagty diýenem boldy tutup hemmejen üýşürüp ýakatym gelýär. Şoňa münasip adamlar Şulan oğurluklary zatlary hiç ona gözüm yumup bolar. Şulan burnundan akýança baýlyk bilen doýurup bolmor. Sırtından salıp, ağzından salıp, kulağından salıp akyp durur ýalak eden dedi. O Türkmen bular ýalak, şulan edişi ýalak diýen görmeýär. Şoňa düşünün. Bu 30 ýylda bulan ýitiren suwmasyny aýdyp bereýin. O 750 milyar dollar. Şu 1 milyar üçün tek daýganyň 3 ýyl işleýär. Ähli Türkmenistan bolup. Sonra da ýanky balanyň köwüşiniň ýakan benziniň nemesine berili ortykýa-da. Elinden hemme malyny öndürür, 3 ýyl öndürür malyny aldan 1 milyar bolanokda. Mutun alanda. Bar ön menki dip elinden alanda 3 milyar bolanok 3 ýyl. Bu tumulları gödöňde getirip görün. O bular hiç saat görmedik. Zahil. O bilýsiz, katı bilýsiz. Yönüm önünde derler. O sağladık nämedigini ustaydy 5-nji klass çağalary uğru diýerler. Bizim üniversitetemizde bilen oklar. Şu sağladık nämedigini şunu düşünüp bilýän, düşündürüp biljek şu Türkmenistan sağlyk sistemasynyň näme peýdasy bar, nämeleri bar. Näme üçin NDS 15%, näme üçin 25 del. O näme üçin käbir nemelerde 12 del, näme üçin käbir nemelerde 6 del. Dip sonra berip biljek. Adam ýok. Olar ýalak kadr meştiren oklar. O bilgi ýok. O juridik de yok, iqtisadiýatçysynda da yok. Siz döwleti näde kurjak? Döwlet kurmaly, döwlet ýöretmäli bilgi yok. Siz şu wagt o 5 ýyl size leksiýa berip ýörse, 3-4 adam bolup, o güýjüňiz ýetdiginden, sizin bilgiňiz Türkmenistanyňky şu wagt hökümeti ýöretip ýörenleň bilgisinden kän. O iqtisadi ya juridik fakültetlerde ilim verip ýören muallimler okudurken ýöne sizde bilgi ýok. Sizde ýok bilgi, olarda düýbünden ýok. Siz şoňa düşünün. Olar ýurty nire alyp barar? O bilmeýän zadyň edip bolanok diýip aýdýanam. Olar bilýän zady diňe oğurlamak, kriptokratiýa gelişi nireden şundan gelýär, başga zatdan gelenok. Bular bilmeýän zatlaryň etjek bolanyny da edip bilmeýärler. Bar göwnlerine ba diýel şonu etme. O anyk ediň diýse edip bilmeýärler. O bilmeýän zatlary näde etdiler? O taşynda da bu zatlara düşünýän adam ene sataşmady. Bilmedim. O siz gören bolmagyňyzy mümkin gurrun berseňiz. Abdurrahmanyň sözü var ýaly. Yani Ova menim şu taýda gelen soraglary okawut ýerdim. Siziň aýdan zatlaryňyz bilen deň geldi de häzir. Ya häli neme aýdyp goýduňuz? Täze ýyldan şulara şuňaly salgytlar getirmeli diýip. Indi dinleýijilerimiz hem sorapdyr ine sapar ağa sorag diýe.
Türkmenistanda hazyna bolan ýagdaýynda diýe. Nebet gazdan salgyt hem hazyna girende ýurtda nähili ütgeşmeler bolardy diýe. Yani. Sen yıllı näçe giyeceğini bilýärmi? Gödüňde getirýärmi? Şu getirip bilmeýän adamlar soraýada. O Yankı diňe 1 milliardyňyz bilen ähli obrutlarda o banitler bilen doldurup bolýardy. Näçe obrut var. Bäşinde onuň näçe tane etrafymyz var. Şolaň hemmejesinde banitler talyp bolýar. Sağlyk meselelerini çözüp bolýar. O taýda işlejeklere adam şekilli aýlyk berip bolýar. O aýlyk berip bolýar. Ähli bolymdan aýlykdan 5 etle köpeldip bolýar. Öňe 1 milliarda. O taýda 750 milliard bady waýdy oturna. O näde ütkar ödýäňiz Türkmenistanyň? Elerinden çekilen ýalak bol ütkar. Ha ýene de o gelen hazina gelen puly bir jüzüne alyp gidýän bolsa ýene öňkü ýalak bol. Ýanky şeffaf bolmaly. Onu ýerek gidýäni, näme diýäni. Şu wagt darbiýegen nemetini seretseň edir şu wagt saýdyny açyň, şu taýda sagat ýalak işläp durandyr. Deme. Yani kadina näçe pul gelýärni. Owa. Link var bu ne görköz dembe Murat bilýän bolsaň. O zatlar edip bolýar. O kadinany näme üçin halkdan gizlemeli? Metele näçe soraňy şu taýda bolmaly. Siz näme üçin kadinany halkdan gizleýäňiz? Başa kadina näme üçin ýok diýen bilersiň, kadina ýok. O näme üçin bizim hazinamyz ýok? Büdjet diýäňiz, o minfin diýäňiz wor diýäň. Bizim hazinamyz näme üçin ýok? Bu arada kanun ýok. Hazinaň näme işlemeli bu arada hiç bir regulýer edýän hiç bir normativ dokument ýok. Hazinaň ady geçen ok içeride. Bilýäňizmi şonu? Onuň ýene de bir önemli mesele mülkiyet. O mülkiyet kanuny 90-njy ýyllarda çykmaly demek. O mülkiyet diýmek eýeçilik diýmek. Hudusi, şarty eýeçilik. O arada kanun ýok. O siz näde paý boljak bolýaňyz? Siziň ýa mülküňizi, malyňyzy gorajak kanun ýok. Düzgün ýok. Alnyşy, satynşy, o hereketi bu arada bir normativ dokumentler bolmaly. Kanunlar bolmaly. Düzgünler bolmaly. O şun aňrysynda onuň bazar iqtisadiýaty, erkin bazar iqtisadiýaty barada kanunlar, düzgünler bolmaly. Bämi? Sizden sora. Olar hiç biri ýok. Onu kim etmeli onu? O sizin o bir zat doğrulaptır diyen nemeleňiz tarihte galdy. Siz ilkrak döwleti kurmaly. Bu döwleti kurman, on plandaryny ogurlapdyr diýen bilen o mesele çözülen o. Hazinaňyz ýok diýip aýdýasyňlar. Ýok, şo taýda gelýän pul ýok. Şo pulun gelişine hasap berilýän hasap ýok. O hasap bolmasa siziň tarihiňiz ýok diýip aýdýasyň. Bu hasabam hemmejil kaýtdyr. Owa ýazyga alınmayan işsat ýokdur diýmek. O ýok bolup gidýär. O ýygyny bitirýär ben durdukary näme üçin gowurýan? Şuň üçin gowurýan. Şuratlar oýlap tapan durdukar. Bilýiňiz bolsun. Hani orslar ýöner aýdan oga, ni poýmyn ni wor diýip. O Tutulmazlyk üçin zatlar durdukar şu arada kitabym ýazdym diýetdi. Bunu bilemok kitabyny bunu düşündirýän ben düşündürşüm ýalyk. Durdukar men dostum gowurýan men. Onu döwlet üçin ulan diýip aýdamok men. Onun ýene beýleki ýektaý bardy. Çary gök diýerler. O da görüp jürmä boldy. Kamda moluň işgärdi boldy. O da durdukarda kända döwrünni. O menem jeýden niýetde. O ýanky döwletiň nemesine seredin bunu düşünmän zaňryk ýörep bilmeýän. O ilki edilmeli zatlardır. Sizin döwletiňiz başyna belli adam entek gelmedi. Öňem ýokdy.
Burada da yazıptır biri. Safar Bakşı siz Hmm. köyünü gepleşkinizi bulur. Baydaklarını kaldırmalı vakti 50 deyiptiniz. Bulur. Güç görmese baydaklarını kaldırmadılar. Bulur güçten korkuyalar ve güç görün. Wagtları Vakitleri düşünýärler diye. düşünýärler. O. Ben gücüm ben şu aklım bilen o. Koşunum bolsa 4-5 milyardan pulum bolsa o güç bilenim alıp berip bilerdim bol dedi. Yani men näme ne deyin onu? O bir ýaşaş size gerek. O bana näme? Bana ben 74 ýaşadym. O ben de demem yani ömürlük öýüm gaty golay taşta däl. O Saparaga bu durmuş size gerek. Sizin çağılaňyza gerek. saparaga Sizin şutaýdan geleceğinize gerek. şutaýdan neme Çünkü görüp sizin bolýar? geleceğiniz, çağılaňyz geleceği düýünden yok. Sizin käse şu adam yok da. Diňe şunu ýazmagam, ine şu dinleýijimiziň diňe şunu ýazmagam, halkyň özüniň güýçdigini bilip bilen ýok. Şoňa düşünen ýok. O. Ine Nepal bize görkezdi. Ondan soň äle neme, ýalňyşmaýan bolsam, Müsür. Mısır'da O. Madagaskar. Madagaskar. Owa. Müsürde her O. gidip dur o taýda. Ýöne Madagaskar hem elini aldy. Ýani halk özüniň O. güýçdigini görkezip bildi. Bizinkiler şuňal güýçden düşünýärler, güýçden gorkýarlar diýip durmagy özüniň güýçdigini düşünüp bilen ýok halk. Yeme Murat. Bular eme ol bizden akıl soğurya, bilgi soğurya, o bilgimiz aýdýar. Heme edip berdiýerler de. O soňam ýyp berdiýseňiz, o edäýmek mümkin, ona diýmejek ýylýan. E-mailge de kalandy özüňde. Onun men tanatlar yok. Men bu şahat berýär diýip ýene ýakarsyňyz mı? Ýa-da türme salarsyňyz mı, atarsyňyz mı? O. Değişme bir yana bolun ýöne ýa büyük meseleler vardır. Bular döwletiň sütünleridir. Bizim gozgan meselelerimiz vardır. Şunsuz döwlet bolýan näler? O sizin ýaşaýyşyňyz üýtgemese mümkin näler? Bu zatlar ýanky mikro nemede derler, makro nemededir. Bu ýanky döwletiň sütünüdür. Mülk döwletiň sütünüdür diýip o Türkler kän agdaýandyrlar. Şeýleden. O bu sütünüdür. Şu sütünüňi gurman, ol üstünde döwlet durup bilmeýär. Onun bir hopleri yani kurup bilecek bilgi Türkmenistan'la şu an şu defak denemesinde yok. Daşında da yok, içinde de yok. O daşınaklarım görüyorsa. O yani şu kandırlayan meselelerin kolayına var bilen var mı yok mu onu görseniz özünüz ketitlersiniz. O bütçetin nämedigini verdim komedi bilen ok bolun diyeceğim bilen ok da. Jonaytyn. O Murat Kurwana düýünden bilen ok. O şu Berdi Muhammed baýyrsak bolýan diýdi. O sizin aýdyp beren şu zatlaryňyzdan şu taýda neme çykýar da bir pikir çykýar orta. Hiç ýeli neme halal adam, halal işleyen adam diýen adamam şu ýerde işläp bilmeýär sebäbi sistema çüýrük. Hemme zat Halaly malaly yok. İnşallah yok. Şoňa düşünüp bilmeýärler. Hakyky hiç adam düşünmeýärler. Yok. O düşünýän olary aýdardyrlar. O düşünmeýän zadyň aýdyp bolýan näler? Ýöne ýa biýoji näder men onu aýdyp bereň. O şu men aýdanda atlam soň gaýtalýar. O şu bir ýerden eşitdim, maňa gulaguma ýetirdiler de. O bizim hamir maýamda bolarda näl diýdi, o sen gözüň aýdýar diýdi. O da men dostum diýdim, onu aýtmaly akly adam. Näme diýdi? Iň bolmanda gaýtalap aýtsa da bolýar Saparaga. Yok, onu hiç demämiz yok, gaýtalasynlar. Näme yok, plagiatyň ogurluklugyny bar ýakan düşünür bir ýerlerde. Şu orta atýan meselelerimiz gaýtalap. Ora diýip ýöler bolýan, dogry bolan medýanyň şu bolsa, o sene dogry boldum.
Olara kendi dememiz yok. Ava, Biz ava. hiç pretenziyamız yok. Govriyet. Olara govriyet. Şey değil. Yani Trump'tan ben öğrendim şunu. Хороший парень ya da. Ava. Yine yankaydanlarınızdan yine soraptırlar. Hı. 10 yıl türmede kitabının avtarı durdukar mı diye. Durdu can diyeyin. Ben durduğunu govriyet. Hakikaten biri bu ulu yüklerden halat etti de. Şu belki diyen demeler var, onun halk maslahatı var da şu çay merepiyatiyeti var. Yılda bir kısa param geçire yediler de. O bize işletmeyle hiç mümkünçülük veren yok. Onun şunu durduk hale tavşırdık. O daş eden niyette. O daş etme, oradan gep gelmesin, ne tarihi vakti, ne stayda sulatlar bolmalı. Şular diye men paça olacak deyip oraya gider niyette. Hakikaten emettim ben. O telbek koydum. İşini katı kova başardı diyorsunuz. O maladi. O. Olmasa biz öyden çekiyorduk da hem mi zadi? Yani şunun tuğratı düşen içmekleri vardır. Niyat bir 5-6 tane kol. Şu içmeklerin 7 tane başağın içmek. Öyden etip verdim ben. O da kaya kata ila öyünü getirir sen öyden çekken dikayette kagamı. Ay nerede daşın nolu diydin daşın nol yette bizim. Şey diye patsan akıllısı olmaz daşın nolan yuvaş adam o diye onu adam olacağı da mengden oken. Ova saparağa sizden neme fikir sorayalar, maslahat. Mülkiyet ve hazina hakkında halkın düşüncesini arttırmak için nähili yol izarlamağa maslahat berýäňiz saparağa diye. O kan hadinan nämedigini, mülkün nämedigini, mülkiyet kanunları hep yani adi Türkmençe mülkiyet. O yöne başka yerde yani sobstünüstik geçiyor. Şoğlar var da kanunlar vardır. Ne Türkiye'de mülkiyet kanunu vardır. Kanunlar vardır. Bu bir kanunun der. Grup var. Bir de ne bedir. Onsuz yani bazı iqtisadiyetine geçip bolýanlar. Onun hadine var da. O kanunlar vardır. O hadinani kim böyle diye, ne edip böyle diye, ne aylık düzgünlerde demediler. Yani ChatGPT yazsanız size taparağı gerek gel, gurrun veriyor hem mi zaten? Bütün çeşmeleri bilen çıkarıp berýär. Onu deňeşdirip öwrenmeli da hemme ýurt bir näçe ýurdun köýne deňeşdirip söýdüp öwrenmeli. O sorusun yeter ki siz sorap bilin, bilgi pornolap var. Bir de ol Türkmenistan'ın üniversiteden berek gel, ol şotak giýeňizde de öwrenjek zadyňyz ýok. Ben şu illeşlenmey diýen, kimin iqtisadi fakultet diplom baý bolsa puluňyzy izin alyň. Hem bäňiz 10 ýyl 20 ýyl mundan gutaranyňdan baý bolsa kime beren bolsaňyz paralaryňyzy, nemeleňizi izin alyň. O sizin diplomuňyzy, bilgiňizden hiç ýerde hiç zada ýarany ok, onu özüňizden görensiňiz. Köpüňiz. Saparağa O malumlar gelip stadyumy bar işler böyle. Sorag ýöne muň ýaly däl saparağa. Sorag ýene gaýtalayyn. Yani Hazina hakkında halkın düşüncesini arttırmak için nähili yol izlemaly diye. Men şu taýda öz kommentariýam bereýin, siz häli nemetmänkä. Siz gaza minmänkä. Ilki bilen. O men gaza o gazadan nalo alandyk, menem gaza mindirýän. Indi men häzir şu taýda nemedik geçeýinde. Halkın düşüncesini arttırmak için ilki bilen halkın siz diňize şunun gözü yetirmeli. Siz halksınız. Yani halk üçüncü bir şahıs değil. Yani halkın düşüncesini arttırmak demek, öz düşünceňizi arttırmak demek, öz bilgiňizi arttırmak demek. Siz özüňizden başlaň, bir zatlary öwrenip başlanyňyzda, beýleki kaptalyňdaky sen şu zady bilýärdiňmi, şu zady bilýärdiňmi diýip özara kommunikasiýa bolup başlaýar.
Olan bir zada öwrenip başlaýar, senen bir zada öwrenip başlaýan. Netijede şuňaly ikiňiz bilelikde ösýäňiz. Halkyň düşünjesini artdyrmak diýmegem çykyp leksiýa okamak däl. Özara şuňaly nemeleri öwrenip, özara şuňaly soraglar berip öwrenip bolýar. Şutaýdy jemläýin. Yani Murat sen men dedim bu zatları düşündürüp bilecek ekenin. Men ekrana çıkıp horlap demek gördünüz. Ýok, sizinki indi sizin düşündürüşiňiz başgaçadyr diýende. Hem tejribeňiz bar, zadyňyz bar. Ýöne ne ýok zatlaň adyny biz adak geçdik kadinaňyz ýokdur. O salgyt sistemaňyz ýokdur. O salgyt sistemada reforma geçmelidir, geçenlerdir. O geçenli bilýän bolsaňyz aýdyp bererdiňiz. O aýdyp bilýän zadyňyz ýokdur. O ýöne plan ogry näme dip o 100 miňlerçe adamyny ýok etdiňiz. O ýok edileniň büýük sebäbi şu hazinany eline geçirmek üçin etdiler. Şu zatları ele geçirmek üçin edilenler. Siz 30 ýylla ýanky salgyt barada gurrun eşden nälsiňiz? Näme üçin dip soram bolsaňyz, näme üçin siziň esasy önümiňiz bolsa, o günüňiz geleceğiňizden çoňa bagly bolsa, näme üçin o arada siz ýanky sorak bereňiz? O bilgi sahibi bolňyz. Näme üçin sizi bilgi sahibi eden oklar? O diýen müňlerçe sorak bar. Näme üçin bilim buň üstünde işlenok? Ya da sizin başka bir önemli zadyňyz barmy? Gazdan neftten başka. Peýda getirýän. Bu gelin näme diýe? Bular daşlajak diýe. O daşlap öldürmeli diýen gelin şu bolmaly. Awa, daşlajak diýe. Ýok. Emme zady daşladylar ana häzirki ýagdaýyňyz. O. Bu da bizim dostumuz. Allah Taalanyň ýerdäki wekiline yaranjaňlyk edýäne wekilleriň ana size getiren ýeri şu. O. Ne bilgi var, ne başga zat var. O ştaýda salgyt, o plança salaly evte gada diýil urun eşitmediňiz. Şular ýalyk ýygnaklarda zatda. Ýok. Diňe hazynany ele geçirmek maksat. O. Şu adam neme, şu medeni nemede, şu medyan nemeni biz ele geçirerdik korkular vardı. Yani nemeleri şondan aladıları. O ne, hadine var mı ya yok? O ne soru o, ne cevap. O bana bilenimi aýtdym. Sizem sorgulan, o jogam soran. O Türkmenistan hazinesi näme üçin ýok? O ba bolsa ýerde. Hawa. O näçe gelipdir, näçe çykypdyr. Birem nemeler bar da şuňaly pokazatiller bar. Rezerv, dollar rezervi bolýar käbir nemelerde. Şuňaly açıklama yapýarlar. Şuňaly gara günümüze zat etmezligi ýaly öz valutamyzyň güýçli durmasy ýaly şuňaly valuta rezerwimiz bar diýip, daşary ýurt valutasy rezerwi bar diýip durýar. Şo zadyň nemesi bolardy? Hazyna bar bolsa. O. Hiçtat gelen o. Gaýta beri çykýanda o berine sizin çağalaňyz, aktyklaryňyz, çoğuluklaryňyz öder. O bir o üstüne de tebigatyňda bir teretip görüň. Ne marin burgap töwreklerine bir teredin. O adamlar durşunu rahatdır. Edel. O orta yaş 45'e yetendir. Onu öňünden aýdyp bolýar da. O çağalarym keteldir. O ýaşaýyş mı, ya bu görgü mü, düşer ýalagam däldir durmuşlaryna da. O kümsüjek, pulluja o marly ýigitleri bardyr. Olur yani köp bilmiş. Demek. Şoğuvada demal yalardı.
O köp bilmiş bolanda näme. No boyna saparağısız tebigat diýdiňiz şu zat ýadyma düşdi Norwegiýada. Salgytlarynyň arasynda ýene bir nemesi barty. Goýlan Ekologik salgytlar, nalog bar. ekologiýa. Ekologik Karbondioksit. nalog salýaly. Karbondioksit neme howa saçan üçin şoň ýaly aýratyn bir neme salgyty bar eken. Şoň ýaly tebigaty gowramak üçin aýratyn salgyty ham bar eken. Näme arada kimiz bir zady okapdyk. O Türkmenistan o gab nevit demedýän nemeleň käbiriniň endeýetini aýrypdyr diýip. Kimde okuduk däm şonu? O näde aýryp bilýär? Ne şu taýda da aýdyk geçe şonu. Onam kim paylaşıyor? Amerikan Birleşen Ştatlarynyň höýereti hasabaty. Nähili hasabat? Kara para aklama komitetiniň nemesinden, raporlaryndan. All operations related to petroleum production dolok awturmaýyn muny. Bütün nevit bilen baglanyşykly bütün nemelisi servisleri, koşmaça hyzmatlary zatlaryna NDS-den boşadylan diýipdir. O näde edip bilýär? Kim edip bilýär? Kim güýji edip bilýär? Giden bir sektor yzyna hyzmatlar berilip durmaly. Hyzmatlar berilen zatlarynda da soň ondan girdeji bolmaly. O näme üçin o girdejiden zatlar tölemeli däl. Hazina tölemeli däl. O näde bu zatlary, vergileri, salgytlary aýryp bilýärler? Buňa kimin hakkı var? Hadinaňyz ýok bolsa, hadina da hökümete değişir bolýanlar, öz başdak bolýanlar. Onuň merkezi var, öz başdak bolýanlar. Bu ýa-ni hökümetiň buýrugy bilen ýa-ni emesi bilen işleýänler. O kontrolünü bolup biler, neme edip biler, olun ýöne öz başdak guruluşlardyr. O şu öz başdak bolmasa hadina olaň eline geçýändir. Eline geçen soň siz onuň paçalykmy, sultanlykmy ýa-da başga bir zat boljakmy onuň siz düşünýärin. O diňe soň onuň kriminal nemesi ýalyk ýa-ni kriminal karteller bolýar, narko karteller. Şo tipde işleýändir. Öňe bir tapar aýdypdym. Türkmenistan şu wagt diňe şu narko kartelleriň işleşi ýaly işleýärdi. Bärde kanun bozdular, näme etdiler diýip gyýryp ýörmän kanun bolmasy mümkin däl. O diňe gorky nemesi bilen işleýärdi. Şuloň nemesine nemetsen ölüm, tutsaw. O şular bilen o gowy ýaşatsaň, den 5 gün aýdyp garryň doýurup neme edip bilýär. O bular Türkmenistany bir neme öwürdiler. Bir kefel jemgyýeti öwürüp bilýärdi. Bu kefel nemesini görmek üçin ýa-ni halk maslahat bar. Şo jehaletin nemesini siz vizualny görüp bilýäňiz şo taýda 4200 tane adamda. O känem sygan ok, zaýyň demesi abyom şoda. O jehalet diňe ol 4200 däl, öýde oturanam bar. Ulan. Müňlerçesi. Belki de 10 müňlerçesi. O siz entak bulary suwa düşürüp takkal dirdirip telpek geydirenlerini, kıyına geydirenlerini uğrayanızda. Ondan madır öýde gezip görenleri vardır. Oturanları vardır. Bu cemiyetin cehalet yani kulağından çoğu ya da şu derecede. Bu bir ayrılan çıtlatlar. Atı geleceğinizi gözüne getirir yalağım derler sizin. Bunları yalak yurtta aklı var adam yaşamaz. Mümkünçülük olan kaçar. Onu bir hediye. Onu görüp görürsünüz. Bu da düzeltme de kıyındır. Buna da yani ulu yumurtkalı adamlar gerektir. O da bilmedim kimde var, ne aylak var. Onun sözünden gödüğüren burada aydayım şeyler hep deyip.
Doğru. O bir erkeğin işem değildir. Yumşadı baydık gördük onu. O Doğru diýmelinde. öyle hiç adın ütgemejegini o asmany durup bolsun, bulutlu bolsun, ýağışly bolsun. Ýöne bu asmanyň aşagynda da bir zat bar. O ýöne düzetmäle mümkinçiliklerim yok. Onu düşünün adamlar. O bilgi yok. Döwlet bilgisiz ýöredilýän näler. O gowy adam, halal adam, haram adam, olar ýalak neme bilen ýöredilýän näler. O demokrat, o aristokrat, o bir beýle olar bilen ýöredilýän näler. Teknokrat adamlar, düýün tutýandyr, bilgili adamlar. Ilym bilimdir. Buňa da uly bilim gerekdir. Döwletiň iqtisadiýatyny dogry oturtmaga uly bilgi gerekdir, bilim gerekdir. Bu köçede gelip ýören ýa-da diýişde urup ýörenin işi däldir bu iş. O bu tiýatratçyň işi däldir. O tiýatratçyň nämedigini o men size düşündirip bereýinmi deme. Murat. O hadan gaty gowet düşündirdi. O aýwan bolsa o ýa кто такой политик diýe. O это сперма diye. Их миллионы diye. Ну оттуда diye один человек выходит diye de. İşleyiş. Şeylere gay diye de. İşleyiş nemesine göre mantıklı. O şey diye var diye onam görürüne minne yurttan kovacak korkuyorlar. Ya da öyle kaçacak korkuyor. Onun üstüne demeleri jurnalistler kuşkurup dururlar. O çavuşları, çevişleri olurum onu bayağı üstüne gidiyorlar. O son deme goronu anekdotunu aytıp verdim de. O hakikaten hem şonalak onu döwletiň ýa guruluş nemetinde bilgi gerekdir. O ägit bilgi gerekdir. O ýöne neme bilen bolýan nädir? O bilgi bir wagtlar sizde bardy, o kadryny bilmediňiz, o bilgiň nämedigini düşünmäňiz üçin siz şu zatlary ýaşadyňyz. O buňa bedeli ine şu diýip hata berdiň, agyr bedeli bardyr. O intak öňüňize näme intak görüp bilýän dälsiňiz. O bu çapak çalmalar, nemeler bilen, o gowja kastumlar bilen döwlet o demedilýän däldir. O ýa-da Türkmenistan näl ähli orta diýe bir ortaýadyň bir ýanky bir guberniýasy ýalak bolasyndaky nemelerdir. Bular etjek zatlaryny edibem bilmeýärler. Oňa da ýanky uly ýumurtgaly demeler gerekdir. Ýolbaşçylar gerekdir. Onta bolýan näler? Bu zatlary ýöne boş bir zatlar öýdüp demedip görmäň, hakykatdyr. Bu ýanky Türkmenistana şonuň içinde iň erwedi sebäbi uly pul ýatyrda dewletin gazyň demeti, ýanky salgyty demeti bardyr. Ol diňe kriminal nemeleri ödüne çekýändir. Olaram güýçlüler. O bir eline alan soň o şu wagt Kytaýa bir söz diýip bilermi Türkmenistan? Asla. Ya da ortaýada. Ya da şol demeni sorup ýatan nemeler bardyr. Araplar öz nevti var, olun Türkmenistan'ın nevtine sorup ýör. O zat diýip bilerler mi? Bir zat diýmegi boş beringinde neme Russiýa gidip medal alyp ýörlere. За заслуги перед отечеством diye. O. Näkili hyzmat edenler. Bu zatlar hemmejeti bir millet üçin da gaty utançdyr. Onu tarihte yani kara lekedir. Ýöne eýle nemedik geçmez. Bu gaty ýüklü geçer. Bu nadanlyk döwri Türkmeniň bir 4-500 ýyl demetinden çykmaýar. O hakyky nadanlyk döwrüni ýaşap ýörsiňiz. Biziň jemgyýetimiz invalid diýin. O moral invalidler. Yani
Penselenize azaltmalyk gıýgyran ýaşul bar. O hakly aslında. Şu pensiyeleri şulara vermeli. O halk gowy ýaşaýar. Pensiyeleri şu urotlara vermeli. Hakiki invalid şular. Maran invalid. Başından gödü aýdyp duran. O ýöne bu halkın geleceği var. O sonu yok diýerler. O ben şu oturan adamlara ya da şu töweregindäki entek deme yetişmedik. Entek kastum tapmadık, don tapmadıkları vardır. O deme gelmedik. O şolunu sen hiç devitim demem ağrın ok. Onun ýöne indiki gelecek nesiller vardır. O şolary o bizim uly öňlerine günämiz vardır. Borcumuz vardır. O da sizin artıklarınız, çoğuluklarınız oluyor da. O şolun o günde siz näýilek watan taşlap gitjek? O şonu düşünýäňizmi? Gaty utançlatlar bular. Murat soruň var bolsa sorag alaly, bolmasa da Yok, häzirlikçe sorag yok. o ben gaty diýen bolmasa blog bar sırnaý diýen ben Murat o sen bakymrak butor. Neme, soraglar bir zady orta alıp gürleşdikçe çykýar-da. Şoňa azyrak neme edip garaşyk gördüm. Sorag häzirlikçe O yok. orta işlat almadyk mı ya? O şundan ullokan diýem at bilersiz orta. Yok, indi sereden. Kadyneden başga. Sereden saparaga siz neme aýdyp geçýänleriňize eýem powmalçan adamlar bilmelidir diýip neme diýäňiz-de. Ýöne Ýa-o. bu zat bilen işleşip ýörmäň adamlara bir zatlar açan ýaly bolýar-da. Açyş eden ýaly bolýar. Ýöne şu pikirlere bir siňdirmek üçin ýene uly bir bilgi aldy. Şu bilgine nädip aşgazan siňdirýän bolsa beýnem şoň ýaly neme bir özüniň içine kapanma süreci bolýar. Adamlara wagt bermeli. Şoň üçin men neme diýip otyrdım. Bolýar, sen olur ýalak meýetidiň ba bolsa sen nemet o men Ine bilenme misal üçin- aýtdym. Ine misal üçin şu Bilenme ýaly aýtdym ben. şu ýaly sora geldine. Sered garaşyk gördüm. Indi çözgüdi nirde diýip soraýar. Yaşar Keskin Kılıç diye. O çözgüdüni näm birinji çözgüd, birinji adım. O 1 ýanwardan o Türkmenistana gazyň dewletiň nemesine salgyt 86% salgyt salmaly. Mama. O birinji adım. O birinji adım eden soň onu ikinjisini aýdar. İslendik adyny aslında neme dip bilerler ýan kaýdyşyňyz ýaly. Kurumlar vergisi diýsin, başga vergi diýsin, başga salgyt Yo özel diýsin. bergi. Ýan newtiň adyň özel bergisi. Ýörite salgyt diýip ad Ýörite bersinler. salgyt. Arkada salgyty diýip baat bersinler. Hiç tapagy ýok. Tapaw ýok. Bizim ýa pulun ne ady ne renki ne ýiti bolýar diýerler. Şolary alak biz üçin çeýlerek kabul eder. İlk bilen çözgüde ine şu birinji adymy şu çözgüdün. Yo Şonu- şol etse biz arkadagym diýer belki de edip bir görsün ilkelek biz näme diýjegimiz soň aýdar. Hakiki. Ödüm doğru zat. Bunu yani hemme taraplayın tuğ dedi vaydı otuyorsa. O mutaller bilen görködüp ne şeyli bolmaly. O ulu bilgi bilen aýdýar. O bizim bilgimiz şunu urda bilgim o 3-4 tane kitap ýazar ýalak. Bilgim bar. O makroekonomikadan bir yani öňüne oturmaýan spesialist. O men demem yani hobim. O men kärimem del. Men hiç ýerde ulu wezipede işlen adamım derler. O menden sorayan adamım neme de yok. Ben umumi demem. O men käte gıdıklı hobbilerim vardır. O käte dälim diýerler o sebäbi. Olun işlerle makroekonomik bilen bunu hobbi edip ulanmak kimin akylyna geler diýär. O. Näme gerek? O maňa çağıryp näme gerek diýär. Gıdıklanýan diýen başga näme diýeň men? O taňa pul getirýän de ýok, menden pul çykarýar diýenler. Onu näme jüne diýen diýär. Onu da gıdıklanýan da adyňa şey etmeli bolýar. O pul getirýän de at bilen meşgul bolýar da.
Arasında omul edem şeyle meşgul olmalı oluyor. Yani bu devletin bırak bağlı. Onu düşünün. Owa şuňaly videolarda görüp oturanlar adamlar hemne çağalaryňyza goýup gitjek geljek şu. Aşgabatda diňe bir sahnalardan ejazejek bir zatlar ýasak goýarlar. Ýöne galyn Türkmenistan galyn demese ilaty şuňaly durmuş galar. Opurlup ýatan nemelerde köçe ýok, ýol ýok, hiç hili bilim ýok. Saglyk O sistemasy hiç Anadolu'da da ýok. yankı sen pulunu bir soru alıp gidip oturdu. Owa. Öyle gatı şeyle bir tarihi utanç yankı Türkmeni gurlasyon araba gowniyete nokta. Olur diyor vakıp görün çölün içinde Beduinler diyer, o hapisa näme el bilen ýerler, näme diýerler, nartara nokta tip o. No. Şol ýaly gurun edýärler de Türkmende. Edýär. Gownam etýänler. O şolong iýse, batkydan iýse de bolmadylar da. No, her üçmeleňde şoň ýaly gurrun eden bolýarlar. No, o sowatsız diýendirler. O şolar sowatsız bolsa edýän işlerim şu bolsa, o tiziň sowadyňyz nägilekin terede goýup görüň. O utanç, milli utanç bir ýöne bol taparaň ýa demeň utançy däl, millet bolup. O bu hem men apostaniýa dip ýörenlere de değişdiler. Men jurnalist dip ýörenlere de değişdiler. O men gowa adam, men halal adam dip ýörenlere de değişdiler. Men işan diýenemde, o menim işanyň dostu diýenlerine de değişdiler. Bizim hem ben şu işanlan oturup bolşýalak, o bizim sıçak golluk, bir tüdlük gatdy bir neme ýagdaýa düşdük de. O bir utanç bu zatlar. Adam 21-nji asyrda o bilgi diýilen zat paýnap dur. Sorunu berden berýär. O sizem gyzyklanıp görüň. Bizim demämizi bir ýalňyşa çykarjak bolup, o ýanky ChatGPT'den bolýarmy, internetden bolýarmy, o dünýede nebit gaz çykarýan döwletleriň salgyt nemeler, sistemalar nähilek? Bir sorak beriň. O salgyt näme? Döwletler salgyty näýden alýarlar? Salgytyň manysy näme? Mazmuny näme? O şu zatlar öwreniň. Aýdyp otur. Taparaga aýtdyrmak ýok manam däl onu. Bizden has gowy düşündirip berýär. O sorak berip bilseňiz bolýar. O döwlet dolanşanyň finansyny nereden çykýar diýip bilseler, ýa nereden toplaýar diýip bilseler, hemmelerini çıkar. Sorak görüp bilýäňiz, ýanky kuyruğa bagly. Indi bullukça yeterlik bilgi verdik geldi halkımıza, sorunlar verdik. Cemle versek näder? Bolýar, ýigitler o. Bolýar, sag bolun. Yani ulu pul barada gurrun ettik o. Tüýümizde näçe pul bardyny bilemok, golun ýöne bilýatlaryň gurruna ettik. Ha, ýigitler. Öz jübimizden ogurlanan milliardlar. O. Ya o insan zat hazynyň näme diýeni bilseler, oğlunyň ýyzynyň aktyklarynyň hor bolup bereniniň sebäbini bilerler der. Yok, zady nädip bilsinler? Näme merdan hazyny yok. Ýokdury bilmeli ilkulek. O näme üçin ýok diýip sorap bilmeli. Biziň hazynamyz näme üçin ýok? Dogtlar, dogonlar. Ýol başçylar diýmeli. O onuň eline ekonomist diplomat börenler var. Bizim näme üçin hazynamyz ýok? Bu diplom näme ýarýar diýip soramalylar. Onuň solar soramaly. O ben 50 ýaşadym, 40 ýaşadym, 30 ýaşadym, elimde diplomum bar. O men näme üçin şu zatlary bilemok? Utançdämi? Baran ýerinde de utanýarlar. O diplomum bar diýip işe barýarlar. O burada sorulmy hiç nak bilen okludy. Hakyky. Bu utançdämi? O beýdip ýaşap bolma da. O köp elimde diplomum var diýär da. O bilýän hem diýip soraýan ýok arasynda.
Ben diplomlu kän adam gördüm yankı diplom vermeli okuyan muallimleri gördüm. Oğlum hemmece durduk arayala kovulurlar. Şey diyen. O köpün tanıyan oğlunlukları kovu gülüyalak. Bilgi yok. O Sovet Soyuzu'nun keseli. Ondan son reforma da bolmadı. O ben ayda oturuyorum Sovet Soyuzu'nda. O bilim bilen yani vuzaki yokorok uzaynak bilim bilen praktikada arasında gorp battı. Öyle güçlü kontrollü dövrü. Şu dövrü değişilmeli. Ondan son bu hazam boğuşadı. O gorp hazam giyinelli, çüngöllü. Ondan beri 30 yıl geçti. 30 yılla 4-5 kuşak geçiyor. O çok için bizim yanımıza 50 diplomlu adam gelip bilen o. Utanıyor. O bırkana geldi. Utancına gittiler. O siz bilen gürleşip bilen men çıkyan samanı sonra veren don yüzü var ya da. O elementar zatları bilen o. O çoğuna sen bazı kıyadetin yoktur bilen okur Türkmenistan. O nimet çöktü, nimetli dip böyle o mülkiyet var arada. Kanunlar yok. O arada düşünce de yok. O siz ne yapıp yaşayacaktı? O Sovet Soyuzu yıkıldı. Köyüne Sovet demezini o ödlerine yankı durduk harın demesi alak formülleri bilen o hatap yönetmesek o bize tayak demez o bundan beyle ağırlasak beyle olur para versek geçer yeni alak demeler bilen adet değil ettiler de. Şu düzgün ne yaşatıyorsunuz? Bu Bu zatları erkek bağlar demesinin giden bir düzgünleri var ha. Onu yüzlerce kanun kabul etmeler. O kanunları bir üretmeli, bu halk bilmeli. O kabul edenin yeterlilik değil, o kağıda alıyarayacak. halka Açık yetirmeli. olmalı. O Öyle. talgıdı ne için üreten oklar. O talgıt diyen de devletin sütunundur. Bu arada 5. klasın mekteplerin programlarını eğilmelidir. Seyredip görün, bağım mı? O talgıt ne için o ne hilek talgıtlar var. Tesiri ne? O dirak peyda veriyen, dirak verir veriyor. O hasabi kitabı ne edip görüyor? O yüzlerce teleperidaçılar, kitaplar, nemeler olmalı. Biz gözlep birini taptık, o da yalan çıktı da. O yalanım değil, yani halk matlakatının matlakat berşi alakarak. Ona doğrum deyip bolun o. O ödem, yani ilmi nemesi vardır. Yani doktor navuk kandidat mı? Bu zatlar utanç değil mi adamlar? O kat utanç. O ben bir yani doktor kini uğrap öğrenmeme retenze verem de utanan ok mu deyip oraya hakikaten utanç. O doktor kini oraya. O demetli o kak gördük bunu. Hiç tat yok. Para ahlaksız adama utanan okutmak olamani merak geliyor. Diye kimden utanan ok mu deyip oradan diye? Ahlaksız adama diyen utanan okutma diysen diyen Ama o ahlaksız demesem daşında görünüyorum bir ok bir yerinde da çok da doğrusu ahlaksız deyip sen bilen o zaten adam yalak kuruluşyandır. O ahlaksızlığı son çıkıyor. Ya bir zatlarına doğru mu kadi yandır da. Yok, yeme bir akım anırdan geliyen, şu talep edilen dağıtlar şeyledir de. Ben onun demesine ken inpiyorum ok, ma gıdıkkıllel. Yani ben özümem şu aspirantura giremde. Onu taşladım. O gerek yok da. O ben bana veriyen işlerini edemde gerek yok da.
Näme deýin? Hmm. Maňyrdan gelýän talap näme? Tabiat taýdy şo zatlar üçin ýykyldy. Yani praktika bilen näme ilmiň arasynda yer bilen gök galak arasynda gorkmady. Hatam meter şu iqtisady näme şeýle beýleklerim şeýlem kendiň bir de özü ýaşam soň bilýär. Ve bir de üniversitede otur spesialist ediyette. Şolon hiç birini ne bu oltir edip bolýar, ne ekonomist edip bolýar, 4 ýyldan soň öwredi, ýene de bir üniversitet tutorial'a giden soň bir zada ýarýarlardy. O hem ýerde şondalyktır. Özüm şeýle. Mene okuw tark gelemde ýank. O Leninski klubda botdy. İşledim de. Ol şo taýda öwrenýärdim. Ýank atçotluň näde berilýände, demedilýände. O näme gerekdigini. O Cuma Maksum dip näme bady, başlygym bady, başlyk diýin onu. O baranymdan ýanky dokumentler şeýit bu edýär näme diýetde. Ben öwrenmedim nire. Firmalar dip görüngli. Onun aljak gel anay Cumacan dip o Maksum o ödüm näme Mollaň ogly. O diýir bolsa salam aýdýan o. Gorkýar ýerini alar dip. Yerin gerek gelýän. O şeýdip geçýär. Näme problemalar şo taýlardan. O men elimde, yani men bilen bile elimde diýenler. O bir klanak akademik işledi. Geldim rahat biri orta hem bizim atlarına diýenler men. O yani biz reforma geçirip gördük de. Şo taýdy men intiatr bolmasam olar intiatr bolup bilen okdur. Olur ýalak neme ýok. Akademik. O bir klanak doktor nawuk wady. Israfilov diýdi, ondan Ginsburg diýdi, ýene şoňa meňdeşler. O doktor bolunlar. Düşünje nemeleri, o iş konkret edip beren soň edýärler, o sebäbi metodikalara neme? O problemalar şo taýlardan gelýär. O praktikan nemesi ütköşükdür. Olong alby nemeler var hakykatdan. Onun Recep Bayram şuady akademiyanyň başlygy. O men bilen jedelleşýärdi. O biziň nememdi gollanok, golýany. O senki dogry diýdi. Soňundan. Bazar iqtisadiýatyna geçmek üçin reform etmeli. Öýde geçen o. Düzgün girizmeldi. Düzgün. Yok. Sapara stady nemedeli tamamlaly. Bolýa sag bolun, saglykda görşeliň, ýigitler size de sag bolun. O bu tema gaty ullur ödem möhümdür. Bu möhümligi hemme zadyňam döňüne geçýän bolmagy mümkin. Onam aýdyp geçeli aşağımçydyk. O şu atlary dikeltmän. O senin ýurduňy dikelmeýär. O da hemen püs noktası şu taýlarda. O Bermuhammedow çalışaly diýäňiz, oň ýerine kim getireňizde de ýene de şonu alak bolmaly. Bilmeýän işini edip bolýan däldir. O düşünmeýän zadyň edip bolýan däldir. O sen ellik men demokratik gaýrynyň bilen demedeniň bilen o demokratam bolup bolýan däldir. Şu zatlar gurman demokratiýada geçip bolýan däldir. O şu düzgünler, şu gemeler, o geçen soň o şu düzgün dowam etmeli bolsa kleptokratiýaň dowamy diýmekdir. Demokrat bolanyňyzy bilen biçde edip bilmeýär. O bolýa sag bolun, taglykda görşelim. Bolýa sag Ben bolun. mikrofon maýryan. O oturdum. O diýilmesen bolsun.